ýaýramagy Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryny alada goýmagyny dowam etdirýär. Möhürmöjeklerin görediýän oňoýsuzlyklaryndan başga da taxtabit diýişlerinden soň adamlaryň hatsahana yerleşdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar hem belli boldy. Taxtabitin ýaýramagyna häkimetler hem ünsüni artdyrdy. Şäher häkimetleri dezinfeksiýa geçirýärler. Prokuratura we sanitari epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleriniň gatnaşmagynda barlyklar başlandy. Aşgabatyň 10-njy etrapçasynda ençeme adam taxtabit diýişläp hatsahana yerleşdirilenden soň ýaşaýyş çaýlaryň girilgeleri we umumy giňişlikleri dezinfeksiýa edilip başlandy diýip Azatlygyň habarçylary hem çeşmeleri keselhana yerleşdirilen adamlaryň bruselloz keseline uçuran bolmagynyň ähtimallygynyň barlanýandygyny aýdarlar. Bir öýdäki dostlarym dynç günlerinde dezinfeksiýa sebäpli bir näçe sagatlap jaýa girmäge ruhsat berilmeýändigini aýtdylar. Dip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Çeşmeler taxtabitin ýaýramagy bilen baglanşykly ýagdaýyň agyr hasaplanýandygyny aýtdylar. Häkimetler bolup geçýän wakalara gözegçilik etmäge synanýarlar. Bir näçe etrapçyda prokuratura hem sanitariýa epidemiologiýa stansiýasy barlyk geçirýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary Tomsun başyndan bäri taxtabitin çalt ýaýramagyna duçar bolýarlar. Şäheriň ýaşaýjylary öýlerinde dören gan sorujy möhürmöjeklere garşy çem gelen serişdeler bilen görüşmäge synanýar ka taxtabitin ýaýramagy dowam edýär. Şäheriň ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosyna aýdýşýaly möhürmöjekleri ýok etmek üçin niýetlenen häzirki zaman serişdeler tapdyrmaýar. Sanitariýa epidemiologiýa stansiýasyna ýüz tutanlarynda köpçülikden dezinfeksiýa geçirmek üçin yeterlik mukdarda serişde ýok diýip jogap berýärler. Azatlyk radiosu Aşgabatyň sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasyndan şeýle şäher häkimliginden resmi daýdan düşündiriş alyp bilmedi. Baralykda çeşmeler häkimetleriň Azatlygyň habarynyň soň reaksiýa bildirip taxtabitin ýaýramagyna garşy anyk çäreleri görüp başlandygyny aýdýarlar. Bu prezident administrasiýasyna ýetdi we olar şeýle habarlaryň planlaşdyrylýan ulu bayramçylygy külügi salýandygyna gaharlandylar. Bu ýerde arkada şäheriniň sol bir ady göterýän milli lideriniň dogulun gününde açylmagyny degişli planlar barada gurrun gidýär. Dip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu 14-nji iýunda paýtagtda taxtabitin çalt ýaýramagy barada habar berdi. Aşgabatdaky habarçy Zibil gaplarynyň töwereginde diwanlaryň we düşekleriň köpdigini aýdypdy. Ol taxtabitin gaty köpdigi sebäpli käbir ýagdaýlarda hatda hemiki serişdeler hem kömek etmän ýaşaýjylaryň çykalga hökmünde möhürmöjekli zatlardan diýinmäge mejbur bolýandygyny gurrun berdi. Taxtabitin satyn alynan täze öý goşlar arkaly ýaýramagyna degişli ýagdaý hem ma'lum bolupdy. Düşek biti diýilip hem atlandyrylýan taxtabit adamlaryň we haýwanlaryň gany bilen imitlenýän, gan sorýan möhürmöjek hasaplanýar, onuň diýişlän ýeri gyzarýar we gijýär. Taxtabitin köpelmeginiň esasy sebäbi araççylyk şertleriniň berja edilmezligi bilen baglanşdyrylýar. Bu möhürmöjek adamyň gündelik eşiklerine aralaşýar we gizlenýär. Şeýle hem ol islendik elektronik gurallarda, kitaplarda we beýleki zatlarda bolup bilýär. Ulanylan mebelleri satyn almak taxtabitin bir ýerden başga ýere ýaýramagynyň iň aňsat usuly hasaplanýar. Geçmişde Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda dürli möhürmöjekleriň şol sanda bitleriň we gemirjileriň ýaýramagy barada bir näçe gezek habar berdi. Şol biraktyň özünde de möhürmöjekleriň hem howply ýokunç keselleri ýaýradýan beýleki jandarlaryň ýaýramagynyň öňüni almak we ýok etmek üçin ýaşaýyş çaýlarynyň ýerdeminlerini dezinfeksiýa etmek üçin zerur çäreleriň wagtynda geçirilmeýänligi hem zerur serişdeleriň ýetmezçilik edýänligi barada hem maglumatlar berilipdi.